Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Sürpriz hyzmaty gijesini gündüz edip diňe türkmen halkymyzyň hyzmatynda. Bu gedek bolsa Daşoğuz vilayatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň ýalkym geňeşliginde ýaşaýan Rowşanjanyň adyndan mehriban käwesini Gulaýym gelejäni 50 ýaş ýubiley toýu bilen gutlap barýas. Ajaýyp pursatlary meşhur Jeyhun Production size hodurlaýar. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýatynda hemmäniň döwletli ojagynyşlar ýaly toýly günleriň, şatlykly günleriň köp bolmagyny tüýsüremizden dilek edýäs. Ömür berilmeýär adama iki. Ýeki ömrümizam haklap ýaşalyň. Adam ýaşardýan barlyk durgulky ýylgyrşyň gadryny saklap ýaşalyň. Nenen ýaşasaňam bu ömür geçer. Kimi azy, kimi süýjüsün seçer. Ejiden kişiden döwletem gaçar, arska halallykdan çöplap ýaşaly. Gulaýym gelejäniň 50 ýaş ýubiley toýuny gutlap ýörüýte Rowşanjanyň adyndan oglunyň adyndan gutlap geldik. Sowgatlar ädir goşurarys Jeyhun Production. Gelejä assalamu alaykum. Dogluňyň gutly bolsun. 50 ýaş ýubiley toýuny gutlap geldik. Rowşan oglunyň adyndan şu owadan gülçemen size uzak ýaşa. Ne bilen ýörüýte geliniň adyndan, Suray geliniň adyndan süýjülük torty. Sağ olun. Ala. Uzak ýaşa. Oğulcuğum Rowşan, gelinim Suraýjan, ýaşyňyz siziň bu diýmosyň bizi näme ýylasaňyz özüňiz şu derejäge ýetip bala çağıňyz sizi şeýit ýylasyn. Tamam. Şoram Gulaýym, ýaşyňyz bolsun, daim görjeňdiň gowluk bolsun. Allah jandan iň gowdatlar saňa dilek edýän, bala çağa çyklaň arasynda bayramrat bilen hemişe gulup oýnap gezmek nesip etdi Allah jan. Taçaňyň toýu ýadylsyn. Ýaşyňyz Gulaýym. Gulaýym doglamyň gutly bolsun, ýaşyň diýim bolsun. Gulaýym ýaşyň diýim bolsun, görjeňdiň gowluk bolsun. Gulaýjan doglaňyň gutly bolsun, ýaşyň diýin bolsun, bayram murat bilen çağajyklaň bagtyna gowanyp hemişe saçagyň toýa ýazylsyn, 100 ýaşyňda şeýde oturmak nesip etsin Allahjan. Rowşan bilen gelinem uzak ýaşasyn, olar enatasyny şeýde syýlapdyrlar Allahjan, oňam bala çağalar şeýde syýlasyn. Daim. Taýda uzak ýaşa, daim bile çagarra. Gulaýda ýaşyňyz diýim bolsun, uzak ýaşa, hemişe öýüňde toý bolsun. Diňe şeýit gülüp ýaşa. Bayram murat daim bilen bir ömür bagtly ýaşaň. Ejem adyndan dogalym, arzuň adyndan gutlaýan doglaňyň. Tilla ejem adyndan gutlaýan. Ejenjan ýaşyňyz diýim bolsun. Ýaşyňyz diýim bolsun. Ýaşyňyz diýim bolsun goňşy. Gulaýym ýaşyň uzak bolsun daim. Ýaşyňyz diýim bolsun aýnany. Aýnany ýaşyň diýim bolsun. Görjeň gowluk bolsun. Ýaşyň diýin bolsun. 20 ýaşa, goşa garraň. Şiriň adyndan gutlaýan, eltiň. Gulaýym näde ýaşyň diýim bolsun. Artana da ber. Gulaýym ýaşyň diýim bolsun. Aýnany ýaşyň diýim bolsun. Men bir ýaşyň uzak bolsun. Ejem ýaşyň diýim bolsun, uzak ýaşa. Ejenjan ýaşyňyz diýim bolsun. Ýaşyň diýim bolsun. Önceden Rowşan dostumuzdan ejem üçin bir aýtma aýtdylar diýip haýyr. Maňlaýymda bargasyn sen garama ejemjan. Dünýä dursun durasyn, ýok garama ejemjan. Maňlaýymda bargasyn sen garama ejemjan. Dünýä dursun durasyn, ýok garama ejemjan. Kesir taglaň garany
karama ecem can, ecem canım can ecem, hiç karama ecem can. Karşılasın koca dağ, karşılasın koca bağ, olup bize arkadağım, sen karama ecem can. Karşılasın koca dağ, karşılasın koca bağ, olup bize arkadağım, sen karama ecem can. Besser dağın karrani, besser bağın karrani, karrasak biz karrani, sen karama ecem can. Ecem canım can kebem, hiç karama ecem can. Ecem canım can ecem, hiç karama ecem can. Dillerimizde fenasin, perzentlerine penasin, men de sen de enasin, yok karama ecem can. Dillerimizde fenasin, perzentlerine penasin, men de sen de enasin, yok karama ecem can. Besser dağlan karrani, besser bağlan karrani, karrasak biz karrani, sen karama ecem can. Ecem canım can kebem, hiç karama ecem can. Ecem canım canım ecem, hiç karama ecem can. Bugün senin doğum kutlayın, ova bililsin gününü hoşlayın. Bugün senin doğum günün kutlayın, ova bililsin gününü hoşlayın. Maşkalada bolsun mu dam şad güller, maşkalada bolsun mu dam şad güller. Olur seni kamrığına görmesin, olur seni kamrığına görmesin. Yaşın uzak bolsun, kıyıska bolmasın, ömrün gül bolsun, şol hiç solmasın. Yaşın uzak bolsun, kıyıska bolmasın, ömrün gül bolsun, şol hiç solmasın. Maşkalanın arasına düşman gibi gelmesin, başkalarının arasına düşman gibi gelmesin. Yaşın uzak olsun. Bugün kanmen dolup baştım başlayımı, öz yarıma birin sevgi yaşlımı. Gitmelelem illil verme yaşlığı, sen benimki ben seninki cennetim. Bir gün kanmen dolup baştım başlayımı, öz yarıma birin sevgi yaşlımı. Gitmelelem illil verme yaşlığı, sen benimki ben seninki cennetim. Cennetim o cennetim, sen benimki ben seninki cennetim. Cennetim o cennetim, sen benimki ben seninki cennetim. Kabir kıyılar söyüşmeni bilmeyen, söyüşmenim durmuş kurup bulmaya. Düşünlelem yaşlı kaydıp gelmeye, sen benimki ben seninki cennetim. Kabir kıyılar söyüşmeni bilmeyen, söyüşmenim durmuş kurup bulmaya. Düşünlelem yaşlı kaydıp gelmeye,
seninki cennetim, cennetim, oh cennetim. Sen benimki, men seninki cennetim, cennetim, oh cennetim. Sen benimki, men seninki cennetim. ilkinci.com Dünyada insan tapılma gene atası kimin? Belki sizin nurunuzdan durumdur asman dili. Dilelerim kavliyle iyi biri var ya kerim. Ömür sürün yıllara zanatam kulamenim, zanatam keveminin. Zanatam keveminin, senin sayrar dilim. Nun yıl hizmet ettim size, bir günümü ödümün. Şu günlere yetin siz edip terbiye verin. Buyruk sizden yumuş menin, terlicem yadamın. Ömür sürsün